Mari'nin Sakarçağı etrap hastahanasında barlığa geçirilip hususan da onun hasaplaşık bölümü derinelýär diýip Adatlyk radiosynyň bu velayetdäki habarçylarynyň biri habar berýär. Bu habar Adatlyk radiosynyň Mary we Lebap vilayetleriniň şäher hemde etrap hassahanalarynyň aglawasynda töleg terminallarynyň işlemeýändigi, nagd hasaplaşygy değişili mümkinçiligiň ýoklugy sebäpli näsaglaryň nagd tölemä mejbur bolýandygy baradaky habarlarynyň ýa-da gawat geldi. Habarçymyz bilen anonim şertde söhbetdeş bolan Agdalyan hassahananyň bir näçe lukmanynyň we şepaat uýasynyň aýtmagyna görä ýurdun milli howpsuzlyk we prokuratura pudonuň işärlerinden düzülen barlykçylar geçen hepdeden bäri derňewleri geçirýärler. Esasy barlyklar hassahananyň hasaplaşyk bölüminde dowam edýär. Hasaplaşyk bölüminiň hasapçysy günälenýär. Ýöne açaçan maglumat berilmeýär diýip habarçy saglyk işärlerine salgylanyp 30 oktýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä resmiler barlyklaryň sebäpleri barada hiç zat aýtmaýarlar. Ýöne hassahananyň saglyk işärleriniň arasynda ýaýran gurrunlara görä bu barlyklaryň hasaplaşyk bölümindäki biýdizgünçilikler bilen baglanyşyklydy öňe sürülýär. Näsaglar kassa nagd pul geçirende tölegler üçin iki sany girdeji kassasynyň bolandygy, ýagny olaryň biriniň uly beýlekisiniň kiçi tölegler üçin niýetlenendigi aýdylýar. Şol kassalaryň birine barýan nagd girdejiniň hassahananyň başlygy bilen hasapçysynyň arasynda paýlaşylýandygy barada gurrunlar bar diýip hassahananyň lukmanlarynyň biri Adatlyk radiosynyň habarçysyna anonim şertde gurrun berdi. Habarçy bu barlyklaryň fonunda hassahanalara gelýän näsaglardan tölegleri mümkin boldugyny, plastik kartlar arkaly tölemek talabynyň güýçlendirilýändigini hem belledi. Häzirki wagt töleg geçirmäge baran näsaglardan ilki bilen plastik kartyň barmy diýip soralýar. Plastik karty bolan ýaşaýjylaryň tölegini nagd kabul etmeýärler. Öňler näsaglaryň köpüsi nagd töläp gidýärdi. Häzir şu talap velaýatyň beýleki hassahanalaryna hem güýçlendi diýip habarçy aýtdy. Adatlyk radiosu ýokarda görüň edilýän maglumatlary Sakarçagynyň etrap hassahanasyna ne tasdikladyp ne de inkar etdirip bildi. Bu barada Mary vilayet prokuraturasynyň we saglyk bölümünden hem kommentari alyp bolmady. Ýöne Sakarçagynyň etrap hassahanasynda barlyklaryň geçirilýändigi baradaky gurrunlar ýokary derejeli döwlet resmileriniň käbiriniň aşabatdan mara barandygy we vilayatyň käbir edara kärhanalarynda barlyk geçirýändigi baradaky resmi taýdan tasdiklanmadyk ýöne inkar hem edilmeýän habarlaryň ýa-da gawat geldi. Türkmenistanly gey oglanyň tutsak edilen bolmagy guman edilýär. Biz onuň ýagdaýy barada 10 gün mundan öň gurrun beripdik. Ýaşygyt bilen 24 oktýabrdan bäri aragatnaşyk ýok. 21 oktýabrda çap eden makalamyzda biz şol ýigidi Kämil diýip tanadypdyk. Onuň hakyky ady Kasymberdi Garaýew, 24 ýaşynda kardiolog Lukman. Onuň uly howp astyna düşen bolmagynyň töwekkülçiligi sebäpli biz onuň hakyky adyny ma'lum edýäris. Ýatlatsa Kasymberdi Garaýew Adatlyk radiosuna sentýabryň aýagynda ýüzlenipdi. Ol Türkmenistanda homoseksualizmiň häzirçenli jinaýat hökmünde ýa-da garamazdan ýurtda LGBT azlyklaryna bolan çydamsyz şertler sebäpli bu ädime aýgyt edenligini aýdypdy. Makalanyň çap edilmeginden bir näçe gün geçen soň 24 oktýabrda Kasymberdiňi polisiýa bölümine çağırdylar we munyň 3 arky barlygyny geçirmek zerurlygy bilen düşündirdiler. Şondan beri Kasymberdi bilen aragatnaşyk ketildi. Biz onuň ýagdaýyny anyklamak üçin habarlaşmaga synançdyk. Emma 25 oktýabrda bize Türkmenistanyň güýç edaralaryna ýakyn çeşmämiziň beren maglumatynda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Kasymberdiňi gözleýänligi we oňa howpyň awanýanlygy ma'lum boldy. Çeşmämiziň sözlerine görä howpsuzlyk organlary Kasymberdiňi başta atlandyrýar ýaly Kämiliň şekillendirilmegine gawat gelip biljek ähli ýaş lukmanlary barlapdyrlar. Soňky hepdäniň dowamında aragatnaşyk ketilen soň biz onuň ykbaly barada haýsa da bolsa bir maglumat tapmaga synançdyk. Biziň Aşgabatdaky habarçylarymyz ony işleýän ýerinde kardiologiýa merkezinde gözlediler. Emma şol ýerde şeýle adamyň mundan beýlek işlemeýänligini aýtdylar. Şeýle de bize ma'lum bolşuna görä onuň maşgalaty Aşgabatdaky öýünden göçüp gidipdir. Maşgalanyň öz öýünden öz islegi boýunça gidip gitmänligi ýa-da olaryň mejbur edilenligi entek anyklanmady. Emma bu ýagdaýlaryň ählisi nazara alnanda Kasymberdi Garaýew ýagdaýy çylşyrymly we oňa uly howp awanýar. Geçmişde Türkmenistanda adamlar syýasy sebäplerden tutulanda olaryň maşgala zalarynyň hiç kim tapmadýaly zor bilen göçürilen ýagdaýlary bolupdy. Kasymberdi öz şahsiýetiniň anyklanan ýagdaýynda özüne howp awanjagyny duýdurupdy. Ol biz bilen gepleşen wagtynda ätiýaşdan öz ýakynlary üçin video ýüzlenme taýýarlapdy. Ol bu videonu 13 oktýabrda işleýän keselhanasynda giýjeki nowatçylyk wagtynda düşüripdi. Biz şol videonu we onuň mazmunyny çap etmek kararyna geldik. Men başda sezon doğruyum ki geçirçekdir. Ömür yaşanlıktır. Ben bu zatları elbette islavetinlerle.
Ýatlatsak Kasım Berdi öz kakasynyň dogany öz agasynyň Türkmenistanyň prezidentiniň goro gullugynda işleýänligini gurrun beripdi. Ol bu maglumatyň esasynda özüniň Türkmenistanyň kanun goraýjy organlary tarapyndan anyklanmagyny getirip biljegine garamazdan muny aýtmagyň möhümdigini hasap edipdi. Aşgabatyň Bagtyarlyk etrawyna degişli köşü massiviniň ýaşaýjylary bu sebitde alınıp barlayan guruluşyk işler sebäpli özleriniň dürli şol sanda ýollaryň gadylmagy, suwuň we elektrik energiýasynyň kesilmegi ýaly kynçylyklar bilen ýygyderli ýüzüýiz bolýandyklaryny aýdýarlar. Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertde söhbetdeş bolan yerli ýaşaýjylaryň ençemesiniň sözlerine görä, häzirki wagt Älim kinoteatryny ýykyp Magtumuly şaý ýoluny gün matarlygyna tarap dowam etdirýärler we ýoluň iki tarapynda beýik köp gatly jaýlaryň guruluşy alınıp barylýar. Bu sebitde ondan gowrak köp gatly jaýyň guruluşyny şu ýylyň ahirine çenli tamamlap, dekabrda tapşyrmak göz tutulýar. Şol sebäpden ýaşaýjylar dürli kynçylyklary döz gelmeli bolýarlar. Guruluşyk tehnikalary bir gün suw turbasyny beýleki gün elektrik simlerini kesýär. Ýaşaýjylar ençeme sagatlap käte ondan hem köp suwsuz, toksuz oturmaga mejbur bolýar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertine söhbetdeş bolan habarçy 31-nji oktýabrda gurrun berdi. Onun sözlerine göre yükloglarynyň ýygyderli gatnaýandygy sebäpli ýollar bir biwat ýagdaýda. Hemme yer tozan, kesilen suw turbalardan agyz suwunyň ýere akýanlygy sebäpli ýollar hem ýygyderli lay palçykdan doly. Alınıp barlayan bu guruluşlara dul degişik duran 30 sany jaý bar. Bu jaýlarda ýaşaýan ýaşaýjylaryň ählisi diýen ýaly şu problemalar bilen ýüzüýiz bolýar. Adamlar tehnika terişleriniň uly uluglaryň ýygyderli gatnaýandygy sebäpli çağalaryny daşary goýbermäge gorkýarlar diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Habarçy yerli ýaşaýjylaryň käbiriniň guruluşyk tehnikalarynyň gopguny, suw we elektrik energiýasynyň kesilmegi barada etrap häkimligine şikaýet bilen ýüzlenendigini, ýöne häzire çenli oňoýly netije alyp bilmeýändigini hem bellidi. Mundan başga habarçy şu günler Aşgabatyň ýene bir sebitiniň ýaşaýjylarynyň oňoýsuzlyklar bilen ýüzüýiz bolýandygyny aýtdy. Ol ýakynda Aşgabatyň Gurban Sultan eje, Yerevanski, Nur Muhammed Andalyp, Hoca Ahmet Ýasaw köçeleriniň uğrunda yerleşen hojalyk jaýlarynyň öňünde köçeleri awatlamak işleriniň geçirilendigini bellidi. Şonda habarçy hojalyk jaýlarynyň öňündäki jähekleriň beton guýulyp galdyrlandygyny aýtdy we munyň adamlaryň öz howlu jaýlaryna awtolowny salmagynyň öňüni almak üçin edilendigini bellidi. Häzir bu beton jähekler sebäpli adamlar uluglaryny öz howlu jaýlaryna salyp bilmeýär. Inne adamlar awtolowlaryny tölegli duralgalarda goýmaga mejbur bolýar. Bu adamlardan pul almak üçin edilýän ýene bir çäre ýaly bolup görünýär. Sebäbi bu ýaşaýjylar üçin hem maddi çykdyjy hem de wagt ýitirmek bolýar diýip habarçy aýtdy.